Bir wagtda bir alimlaň birine inne fulanen şetemek ol falani sana sevdi senin izinden şeyle kepledi diýip habar beripdirler da. Faqala ma wajada şeytanu beriden gayrek, şeytan oylamana, şeytan iýilçetmäne senden başga adam tapmadım diýipdir. Falani sana sevdi diýip gelip habar berýän şeytan iýilçetmäne, iýilçilik etmäne senden başga adam ýok etdim şeytan. Ne etdirip ýöň diýipdir. Falani sana sevdi, sen ýygyňdan kepledi, bir diýse de gelip şonu habar bermäň özü ýüregi agyrtmak eziyet da. Beters az Huda we meyazar kes, rehe restegari heminestu bes. Hudaýdan gorkup hiç bir adama eziyet berme, restegarlyk ýoly, gönünmek ýoly, saadet ýoly şudur, başga zadyň ezine geçip berme diýipdir. Şahalka eziyetin yetmeýän bolsa, olokon haýry ýetirip berdigiň da. يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا رب